Hawa eje, ýo ýadymda eje sen arkaýyn bolsan özüm ýat. Hawa ýatladaryn. Ýa Dur dur Kuwat. Kuwat. Gaçyp giderin öýtme günüň. Men birje gezek aýlygymy özüm sowup göräýin hä? Ertir ejem toýa geleňizde sowgatly haly alyp geliň diýendir, ýadyňdan çykaraýmagyn. Bor. Oh, salam aleyküm goňşy. Ha, gowy goňşy. Gowmy ýagdaýlar? Ýaman tukat görünýäňmi? Haçan gördüm şeýle sen bar. Ýa sen gözüň şadyýan görüp bilýän däl. He, şeýlemi ýa? Hawa. Eee, munyň näme? Haly. Hany göreli. Ne? Ey, gaty owadan haly eken. Hawa, täze alym. Menem şu öýe edineýin diýip görün da goňşy bilýäňmi? Hawa. Goňşyň ýaljak halyny göz öňüne tutup görün de. Neme? E, goňşy. Ha. Sen men goňşyma ha. Hawa. Şu goňşy goňşy üçin hemme zada taýyn gerek. Ine, iş pul bar ha. Gön iki halyň pul goňşy. Gaýrat et ýöne şuny sat maňa haýyş. Ýok, Men maňa goňşy. gerek ha. Gaýrat et bolýarmy? Aý, Habarlaşarys. Hawa, bolýa, bolýa. E, goňşy, halyma ýanyň? Ýok. Haly hala onyň. I got lumps in my throat when I saw her coming down the aisle. I got the wiggles in my knees when she looked at me and sweetly smiled. There she is again, standing over by the record machine. Ladies and gentlemen, give it up for Mystikal. Calling all cars for the prince of the south. Fuck that yabba dabba do shit, bitch. I just got out. Still rapping, slapping kittens and grabbing my cock. I'm the artist, the golf artist, the hard as a rock. You gon' fuck around and make me knock your fruit juice loose. Banana, your watermelon, and pomegranate too. Dekordan haly aldym. Gysgalan paýymy aldym. I eat flames up, shit fire out. Make me light my butt.